taliplerinden 57 medal. Aşgabatda 4-nji Halkara Himya Olimpiadasy tamamlandy. Türkmenistan'ın ýokary oky mekdepleriniň talipleri ajaýyp netije görkezdiler. Umuman biz olan 120 medallyň Türkmen talipleri 57 medal gazanyp ören oňa netijeni görkezdiler. Olimpiadanın A we B kategoriýalaryna gazanylan 57 medallar, 5'si altın, 16'sı kumuş, 36'sı bolsa bürünçdi. Bu awraýla halkara wärtleşinde dünýäniň 10-dan owrak döwletinden 260 oğlay talipler gatnaşdylar. Hormatly ýeler, Halkara Himya Olimpiadasyna A kategoriýada çykyş edip altyn medal gazanma başaran Magtumlandan Türkmen Döwlet Üniversitetinden 2-nji ýyl talibi Şatlyk Batyr. Şatlyk, näme duýgular başdan geçirýän? Bu fırsatı men öğrenip begenýän. Şu medal gazanmagama, Olimpiada şerifdin eýe bolmagama muallimleriň eden zähmeti, öz zähmetim uly. Şular ýa mümkinçilikler döredip berýän kahraman arkada gahman serdamdan janlar sag, ömürler uzak, il ýurt bähbit umumy adamlar ähmiýet alyp baran işleri elmadama rowaşyklar we sensin. Biz iyileşsemiz şu ajaýyp netijeler bilen mutlaýar.